Why do you laugh? BYD is Ine şuny ýaly gülüpdi Ilon Mask BYD-niň Tesla konkurent boljagy soragy soranlarynda. Ilon Mask 2011-nji ýylda Amerikada reportažda konkurent göremok diýdi BYD dünýäde iň köp elektrik maşyn satan kompaniýalaryň biri boldy we Ilon Maskyň Teslasyny yzda galdyrdy. Hatda geçdigimiz üç aýda BYD-niň öndürijiligi 21 prosent artyp durka, Tesla 5 prosent aşak düşüş ýaşady. Tesla ilkinji elektrik awtomobil maşynlaryň biri bolsa-da, BYD konkuresiýada Tesla-ny yzda goýmagy başardy. Sebäbi BYD benzin alman bir saparda 2100 kilometr geçjek maşynlary öndürmek bilen meşgullanýar. BYD şu wagt dünýäde iň öňdebaryjy elektrik awtomobil maşynyny öndürýän kompaniýalaryň biri. Hytaý diňe tehnologiýa öndürmeýär, tehnologiýa bilimi-de berýär. Onam sen hem tehnologiýa bilimi öwrenmäne hem gelip bilýäň. Eger-de sen hem awtomobil inženerçilik bölümini saýlamak isleýän bolsaň, kompýuter tehnologiýa bölümini saýlamak isleýän bolsaň, Education Merkezi toparymyz bilen habarlaş, biz size kömek ederis.